السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس همانذن طاعات ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınızı, duayı hayırlarınızı lütfu keremi bile kabul edip de hemmemize iyiliğin içeriğimiz, dost yarımız, kavmi hişimiz, inatamız, oğul gıydımız, dünya ve ahir saadet gününmek yüzü aklık dersin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat, vatanımızı emniyet, ağzı birlik, iman avırı, dini dünyamız avatlıkta saklasın inşallah. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı, rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem 54. yaşında mescid salınıp, otoklar salınıp, alan çekilip ve bir Mekkeli bir Medineliğini doğan etti. Geçen hafta bir miktar Mekkeli sahabaları ve Medineli sahabalarını doğan edenliği ve Medine'de yaşayan sahabaları da yani Peygamberimizi görüp iman getirip ne mi diysen baş üstüne diyen adamlara sahaba değiller. Medine'deki sahabaları tamam sahavet bilen Peygamberimizin buyruğuna lebbeyk deyip mallarına dayanmani, avadallıklarına dayanmani, gelişiklerine dayanmani, ehli ova arasına dayanmani, Mekke adamlarının istikbal edip, kucak açıp, mallarının yarsının ağdaşoları beri veriptirler. Huday da onlardan hoş olup, Huday Teala onlara Ensar ad takıptı, geçen hafta gördüğünü geçti. Ensar, dinin kömekçisi ve dinin arkası değildir. Medinelilere Allah Teala Ensar ad takıptır. Ömrüne ağlanma, mülke dayanma, ömrüne ağlanma, ötüne yanma, malına kuvanma, mülke dayanma, mınna bediş etme, onunla utanma, hesap günü hayrını alıp bar bile diye mahdum ulişan. Elbette şuna amal edip mert bol geçen insanlar olup dünya ahir gününün adamlar oluptur. Medineli sahabalar. Hulasa Peygamberimiz bir Mekkeli bir Medineliğini doğan etti. İnşallah Huday köklediğinden şu doğulluk barada, Huday için dostluk barada bir yaxşıca bir bilmeli gurrumuz var.
bir asasi insani dünyada zindagisinden lezzet beriyen ve ahiratta da büyük derece yetiriyen görürüm. Ey cavan dost, yaxşı gözün aç, kulağın gir, havasın cemektedir. Bizim görürümüz neyme onna? Peygamberimiz sahabalarını doğan ötüptür. Bizim doğanımız kim? Sual geliyor da. Aya biz de doğan tutunmalı mı? Ya Müslümançılık hemmesi doğanlık mı? Aya şu vakt zarur olup Peygamberimiz doğan ötüptür mi? Ya her zamanında da doğan buluşmalı mı? İnşallah yaxşı açık suratınla Huday köklüdüğünden hizmetine de yetirer. Ondan sonra vakt bolsa inşallah Resulullah canın zindagisinden siretin iyiden alıp gider. Çon bu gürründen dersin aytmasak gürrün bu behem aliye. Gümmir yammar wal qaliye. Bizim hakkımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Ey ümmetim, Huday diye حقت محبتي للمتحابين فيه وحقت محبتي للمتبادلين فيه وحقت محبتي للمتواصلين فيه رواه الإمام أحمد. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlerden çürüyüm diye ey ümmetim Huday diye her kim Huday için qav görüşse, Huday için biri-birine qatnaşsa, Huday için oturuşsa, ve Huday için biri-birine pul harcetmeli yerde, mal harcetmeli yerde harcetse, şol adamlara hükmen hiç redhur yok, men muhabbetim düştü diptir Allah Teala. Yani şol adam elbette men dostum diptir Huday Teala. Huday için oturuşmak, Huday için muhabbetleşmek, Huday için doğulluk diyen bir gurrun geldi ele. İnni ovcette kulağın ger, aya Huday için doğulluk, Huday içinliğin ba mı sen bir dostun? Huday için oturuşmak, Huday için sataşmak, şol meclisse, şu oturuşukta evvel günah bolmalal. Ha, menne qatnaşyan palaniyle ve namazhan edepli yok. On gurrunu del. Bu gurrun o yoldaşım da gurrunu del. Bu gurrun bir Huday için halis oturuşmak ki mahsus evliya adamlarda veliye. Şunu oturuşyan adam elbette Allah Teala'nın dostu. Huday için hizmetine de yetireyin. Ey cavan dost, şolardan mı olacak bol? Huday için oturuş yerlerden mi olacak bol? Ki inşallah işte gurrunu gelir, ne mi dereceleri vardır. Huday için oturuşmak, bir mescide varmak, cumğa varmak, ayda varmak, bir de ahullan gurrunla şirket etiyat, bundan da şarkı gurrun. Bir nefer Huday için imanı var deyip de şun yanına varmalı, oturuşmalı. Yek avval kısı şu meclisse günah olmalal. Dil bilen, göz bilen, kulak bilen. Bir, eğer Huday için oturuşyan olsala, biri-birinin tamakin olmalal. Men şundan oturuştam, erti muamele etsem, erti kun işim düştü, erti kun dünya işim düştü, falan işim düştü, idari işim düştü, falan işim düştü. Men menen qatnaşdan erzeşi var. Bu urrunda olmalal, yüreğinin eteğinde de olmalal bir niyette. 2. Üçüncüsü, Huday için yankı dereceye yetecek bolsam, biri-birinin öyüne var oturuşanda, ya başka yerde oturuşanda, palani gellev deyip ağram düşmeller yüreğine. İnni men bana çay özlemeli, su özlemeli, meyve özlemeli, nahar özlemeli, meninin nahilli olar kan deyip, anrik barik vurunup, yüreği darığı verse, bir de bolmadı, men içine girmeye. Edil öyle gelen yanak, hiç ağram sallam yok, gelive,
tarafında tamatı yok. Su da koysa, çörek de koysa zat koymasa da. Bir de var şartlarının biri. Yine biri erk adam menen bayat zenana bilen bolmaly. Yo men şu falani bilen kepleşemde oturuşamda imanım art diye nämet diye dite qat'an şeytanın vasvasası. Allah'a yalan görürüm, mutlaka yalan görürüm. Her kim bolsun taraf. Şoň menen halvat edenden soňra, şoň menen oturuşandan soňra Allah'ın azamatyny and içen Allah'a şo. Erkek bilen zenana bolandan soňra her kim bolsun. Din iman menen oynayan adam bol. Erk adam menen zenana bilen bolmaly. Yine bir şertinin biri Hudaý üçin oturşmagyň, halis Hudaý üçin oturşmagyň şerti. Men diýmeýän hamyndan başga dost gatnaşmak günä ya bir zat öwürüň de ha. Bir ewliýalyň oturşygy ýany oturşygy ike. Her kim şol oturşyga şerk edse, elbetde Hudaýyň dostu bolýan oturşygyň görürüň. Bir dünýede we kıyamatda bir ulukon derece ýetýän insanlaryň görürüň. We sen inşallah umidim maşalary girersiň diýip Hudaý üçin eşdirýän. Yeni bir şerti, meselen dostun ma Hudaý üçin oturşdyň da ýanky şertleri bitýärdi. Dostun sana kärrek dünýeden köketse, ya pul ya mal berse, öňküden mehabbetin artsa yine bolmady. Dünýe kökeden mehabbeti arty berse, bir de Hudaý üçin bolmady. Hudaý üçin boljak bolsa, halis ewliyaullahlar, halis Hudaý Taala'nın dostlarynyň oturşygy boljak bolsa, ol oturşygy ki Hudaý aýdypdyr. Şol oturşýan adamlar elbetde men dostum şol adamlar diýipdir. Şol oturşykdan boljak bolsa, meselen iki nefer oturşýa, bir neferi kärrek öý berýär, ya pul berýär, ya tukan berýär, ya men öýümde oturaga, tukanymda oturaga diýse, maňa mehabbeti artsa, maňa dünýeden kökedi diýip, bir de Hudaý üçin bolmady. Inhe şu şertlere ayet bolsa mara, Hudaý üçin biri-birine mehabbet edip, Hudaý üçin oturşylyp, günah edilmäni, hele ýerke gatşylmany şyzatlaryna ayet edilip oturşylsa, ey dost, şu oturşyň içinde gülüşüp oturşsaň da ýanky ewliýanyň gürrüňine girýän. Şol oturşyň içinde hatmen din gürrüň edilmeli, o taý şert däl ha. Ýöne ýanky şertleň bitenden soňra oturşýan, gülüşýän. O gürrüňlerden gülüşýän. Dünýäň gürrüňinden gülüşýän. Bir de şoň içinde hiç muhim dälbi. Jabir diýip bir sahaba bar. Ol aýdýa: "Jalastun Nabiyyal Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem akthara min 100 marra." Jabir diýen sahaba aýdýa: "Men Rasulullah bilen 100'den kan oturşdym" diýe. Yani 100'den kan şoň meclisine şirket etdim diýe. Göreýliň Rasulullah'ın oturşygyny. Hudaý üçin oturşýanmyş. Biri-birinen tamakin bolmaýanmyşdyk bile. Biri-biri dünýäsin merenne mehabbetleri artmaýanmyşdyk, öňkünmişdik. Erkek bilen zenana bilen oturşýanmyşdyk. Mecliste günah ettirmeýänmişdik bile. Günah etsek bolsa hey Allah söýýän zat däldir diýip öwne geçýänmişdik de. Emma wa kana ashabuhu yetenashaduna ash-shi'ra wa yetadhakaruna ashya'a min amri al-jahiliyyah wa huwa sakit wa rubbama tabassama ma'ahum sallallahu alayhi wa sallam kaza fi ash-shama'il al-muhammadiyyah lit-Tirmidhi. Yankı sahaba aýdýa, 100'den kan peýgamberin meclisine şirket etdim diýe. Şonny görürdüm, Peygamberimiz sahabalarynyň arasynda oty, we sahabalar biri-birine goşuşup goşaýdyrdylar. Şeýer aýdardylar. We qadim musulman bolmaka, pek dini İslam gelmäke qadim gurrunlardan agzap gülüşýänmişdikler. Peygamberimiz sukut oturýanmışdyk we rubbama tabassama ma'ahum kadi sesini çykarmany gülüp ýüzlerini gözleýänmişdik sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaý üçin oturşykda bizirat bolmaz diýmeýänmişdik. Sahabalary
gurrun edip gülüşüp duqa, Peygamberimiz de olara zat diýmäni rubbama tabassama ma'ahum sallallahu aleyhi ve sellem. Alaba yüzlerini gözläp, gaty gülmäni, mübarek diýişlerini kökedip, käde kökenmäni türkmenaňa mylgydy diýe. Tabassum menen mylgyp yüzlerini gözläp oturup berýänmişdi. Näme diýip, son oturşyklary Hudaý üçin bolansaň, arasyna gülüşelleriniň işgali ýokda. Inha Hudaý üçin oturşmak, ondan çirim goýa o mecliste ferişteler dolan ýanak, elbetde dolýar. Şol Hudaý üçin oturşmak insan özüni ferişte bolmy qadyp guman etýän ýer. İnsan cennetde otyym qadyp şol oturşykla Hudaý üçin dostlarynyň arasyna oturanlar. O meclis bereketten dolu bolýar. Ondan çirim ewliýalar we ulamalar aýdypdyrlar. Yerin ýüzünde iň süýji zat Hudaý üçin oturşyp ýoldaşlyk menen ýüzüni gözläp oturmak diýenmişdir. Yerin ýüzünde iň süýji zat ahla minel asal. Ballan süýji zat Hudaý üçin oturşmak diýenmişdir. Nägadar dünýeden ötüp giden insanlar bar. Ey jawan dost, Peygamberimiz ozul şu sahabalary dogan edipdir şu mukaddemeden çirim. Nägadar heyf dünýeden geçip giden insanlar bar. Ömrüni birgede Hudaý üçin oturşmagyň lezzetini görmäni geçipdirler. Hudaý üçin oturşmagyň lezzetini datmany geçipdirler. Hudaý üçin oturşmagyň manasyny bilmän geçipdirler. Yani özünün yaşayışlarından lezzet görmändirler. Hay, iýiçgiden beýlen şeýlen lezzet görüpdirler. Evvelin kelle agranyny hemme lezzetlen ýadyndan çykýar. Emma Hudaý üçin oturşyk ölmek bilen ýatdan çykmaýar. O barlarda gurrunga da girtem onu külli metlepden çykjak. Kän insanlar Hudaý üçin oturşmak nämedigini bilmän geçip gidipdirler. Emma sen ey jawan dost, gurrun kimidin gurrunga? Senden soragymma, Hudaý üçin dogunyňmamy eýni ýanky şertli bilen oturşýan boldun? Şuma hala tili oturşyp gördüňmi? Hani gör, halys ýanky şertleri bitýän bolsaň, fakat imanyň üstünden barp oturşýan boldun. Şo tadan turup gaýdandan soňra galbyň we ýüzüň nurdan dolup çykyp gaýtýan boldun. Ruhun keyf etýän bolsun. Şo taada otykan cennetde oturan mukadiyen boldun. Ayni hakikat musulmanyň etmeli işi. Şol oturşyň içine baranda öýdäki narahatyň ýadyňdan çykýan bolsun. Ey öýdäki narahatçylykda da zat därew diýdirsin. Näme diýip bir zada müşkilimiz bolanna, narahatymiz bolanna, haramdan lezzet gözlejek bolup, haramdan arameş gözlemeli. Ey musulman jawan dost, Wagtyki Allah Taala aýdyp duqa, eger Hudaý üçin oturşsaň, men muhabbetim dökjek, bereketim dökjek, perişteler iyi berjek, tamamen hoşlugym şoňa dökeýin diýip duqa. Näme diýip insan narahat bolup duqa, filmleň içinden özüniň hoşlugyny gözlemeli. Näme diýip insan narahat bolup, dünýe darygy berenne, günah zatly bilen, hele erkek kekleşmek bilen, haram irtibat bilen özüni hoş etjek bolmaly. Näme diýip özüniň lezzetini mahbarlygyň içinden aýlanyp gözlemeli. We bil ahira Hudaýyndan daş bolmaly, Hudaýyny ýatdan çykarmaly, özüni ýatdan çykarmaly. Emma Hudaý Taala yürekden dertler çykarýan ýoluň biri nygmat edip beripdir bizlerden çirim. O da näme? Hudaý üçin oturşmak en ýanky şertli bilen. Tamam yürekden dertler çykaryp seni cennetde oturan ýalet diýär. Ey jawan dost, şu gurrun yitip giden gurrun birişi. Şu gurrun ölüp basırlık giden gurrun işi. O da şu zamanın içinde men birimi kärrek üstünde duranım işi aslında gömülüpdir şu metlep. Şu mahal dünya boyunca gömülüp giden metlep işi. Her kim eğer hele oğlanmışak tağa dünyasını arttıracaktan meger dünya gerekken mi? Gerek. Emma azbes şoňa kellesini agyrtýa, ahyrda bir tofar şeýtirip zelil bolup, tomusxan ýanak bolup dünýeden geçip gitmeli. Ýygnap ahyrda äpdirip gitmeli. Emma ömründe bir gede Hudaý üçin oturşyp, imanyň lezzetini datmandyr.
Bir wagt Katade diýip bir ulaqan alim adama aýdypdyrlar. Men sen Hudaý üçin gowurýan diýipdirler. Onu Katade näme diýipdir? Ulaqan beýik Imam Azam ýani alim adamyň biri. Ol aýdypdyr, Hudaý üçin bir neferi gowursaň, şunu bil Hudaýy gowursaň gowurýandyrsın diýipdir. Allah mehabbeti ýok adam hiç kimi de gowurýan däldir. Hudaýa mehabbeti we adam Hudaý üçin oturşýandyr diýipdir. Ey jawan dost, bir wagtda bir gowa adam mamış, Ewliyaullah'laň ulamalar bilen ýoldaş bolup oturşýanmyşdyk. Bu jekde kulak açy görüňe. Hudaý üçin bir dost tapyp käde oturşsaň menen. Oham bir teleke ýoldaşlaryna allanyp, ol ulamadan Hudaýyň dostlarynyň mezlisini terk etipdir. Oham bir diş wörtdir. Diş bilen wagtyňy duýmajekkä, bu wurrun hewer asasy wurrunlardan. Dişinne bir tohar adamla Peygamberimizin mübarek cesedini götürüp cenazasyny götürüp barýarlar bolmaly, şonu akydip gömjek bolup. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cesedini götürüp barýarlar diýip bir cenaza götürüp barýar, ýani salajaň içinde goýup. Ohan bir de var şonu kömekleşipdir, şonu akydip jaýlamadan çyryym. Ohan oýanypdyr. Ohan iň ulaqan alim adam şu zamanly kim? Barıp Hazreti İmam Azam Ebu Hanife'nin zamanındaki Hazreti İbn Sirin diýýän adam. Şoňa barıp aýdypdyr, men diýişimde bir tohar adamlary gördüm, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cenazasyny götürüp barýarlar. Men barıp ilmi gotdum şoňa diýipdir. Näme ol ýaşyň ýorgady diýipdir. Onu ol aýdypdyr, "Ma laka jalasta aqwaman yuridun an yadfinu ma jaa bihi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Sen näme diýip ulamalarning meclisini terk eden adam bolmaly sen diýipdir. Ol diýişinde görüpdirsiň Rasulullah'ın cenazasyny mübarek cesedini götürüp gömmäne barýan adamlar, olar teleki insanlar ike, Rasulullah'ın sünnetini gömýän adamlar, Rasulullah'ın ýoluny gömjek bolýan adamlar, Peýgamberiň dinini ýitirjek bolýan adamlar. Sen ne bar kömekleşipdiň Rasulullah'ın ak ýoluny bar gömjek bolup beren adamlary kömekleşen adam bolup dursaň zaten diýipdir. "Ma laka jalasta aqwaman yuridun an yadfinu ma jaa bihi Muhammed sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem." Näme diýip Rasulullah'ın sünnetini gömjek bolup beren nijis adamly bilen oturşýan diýipdir. Sen görün diýişiň gowy diýiş däl diýipdir. Öňkü ýoluň bilen mal, ulamalyň meclisi bilen mal, Hudaýyň we Rasulullah'ın dostunyň meclisi bilen mal diýipdir. Rasulullah'ın sünnetini gömmäne barýan adamlara goşulyp dursaň sen diýipdir. Oglan görüň maýşy. Ey jawan dost, ýoldaşyň kimlerden? Oturşýanyň kimlerden? Ay Rasulullah janyň mübarek sünnetini dirilçek bolýan adamlar mı, jaýlayan adamlardan mı? Ay Rasulullah janyň ýoluny arka bolýly, Kur'an-ı Kerim'e arka bolýly, pak dini arka bolýly diýen insanlar bilen Hudaý üçin oturşýanmy? Ya inki Rasulullah janyň sünnetini we şu gömmegini de iftihar etip beren adamlar bilen oturşýanmy? Aýt ýoldaşyň kimlerden? Hudaý üçin oturşýanyň barmy? Mahdum Rişan aýdýar, aql bolsaň ýaxşylary hemden bol. Ahmak ödün nadan bilen ýar eýler. Aql bolsaň ýaxşylary hemden bol, ahmak ödün nadan bilen ýar eýler. Rasulullah'ın sünnetini dirilçek bolýan insanlar bilen, ol aziz we muhterem insanlar bilen ýoldaş bol. Oturşşalar bilen. Hudaý üçin oturşsaň, Hudaýa diýen men dostum bolýan diýe. Ey dost, oglan görüň däl ha. Yer göň yaradan, milyarda ýyldızlar yaradan, peýgamberleri we ferişteleri yaradan, beheşt we cehennem yaradan, enatamyz ogulgyzymyz yaradan beýik Allah'ın kefi ha. Men dostum bolarsyň diýe. Eger Hudaý üçin oturşsaň men dostum bolarsyň diýe. Aya özüň we dostuň şinçinne bamy kulak as. Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh Peygamberimizin sahabalarının biri. O näme diýe? "İnne min ihwani men ad'u lahum fi's sahar ve usammihim
Olay diye men bir Huda için oturşayan adamlanma diye altının suulin yazıp koymalı veririm. İnne min ihvani men ad'u lehum fis-sahri ve usemmihim. Ol Hazreti Ebu Derda aydıptır. Men bir doğullanma, men bir dostlanma Huda için oturşayan şöyle bilin. Ve selalik vakti danatmaka, erti alan çekilmaka, şolun atlarını tutup Hudayın dergasına, Hudaya falaninin oğlu falaninin mağfiretine sal, Hudaya falaninin oğlu falaninin rahmetine sal, Hudaya falaninin oğlu falaninin bereketine sallayıp adını tutup dua etiyen şolara deyiptir. Şol Huda için oturşayan şöyle bilen, ve seher vaktinde bindi bilin Allah Teala'nın arasında hiçbir perde yok vaktinde şu doğullumun Huda için oturşayan doğullumun ağzını tutup dua etyenliktir. Bağımın şolardan. Ey cavan dost, hani gayratın? Ne deyip fakat gurrun bol kalmalışılar. Ha şeylemiştik, nerede adamlamıştık deyip, ne deyip gurrun bol kalmalı? Hani bizim ihlasımız, hani bizim himmetimiz, hani bizim gayrat etmeliyimiz? Hani Resulullah Can'a muhabbetimiz, hani Allah Teala muhabbetimiz, hani Allah Teala muhabbetimiz ve Huda için oturşayanımız, Huda için dostumuz. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'tan bir misal kulağız. Huda için doğan olmak, Huda için dost olmak, yani Huda'nın muhabbetine düşmek. Bir gün erti namazı Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh halife vaktinde erti namazı imam olup salam berekana ayne Muaz deyiptir. Muaz yerde deyiptir. Muaz da Peygamberimizin bir qavuriyen sahabası. Peygamberimiz dünyadan geçip giden zamanı, Ebu Bekir Sıddık dünyadan geçip giden zamanı ayne Muaz deyiptir salam berekana. Am Hazreti Muaz, ha ana za ya amiral mu'minin. İnhemen ya amiral mu'minin deyiptir. Am Hazreti Ömer aydıptır. Laqad tezekkertukel barihata. Febaqitu ataqallabu ala firashi hubben ve şevkan ileyke. Ey Muaz deyiptir. Gecem yarına turdum. Seni göresim gelip, sen benim kucaklaşasım gelip, sen benim oturuşasım gelip, danat yanca ağrıyıp bärik ağdırılıp yatıp bilmedim deyiptir. Bir bärik gel adam kucaklaşım geliyor sen deyiptir. Sefin içinden yarıp, Hazreti Muaz turup gelip, Hazreti Ömer'de mihrapta turan yerinden turup, feta'naka ve tabakaya. İkisi yukarı kalıp, ikisi kucaklaşıp, yadı yançalı ağlaşıp dururlar. Hiç gurrumda yok aralarında. Nemeden çürüyüm ağlaşıp, nemeden çürüyüm muhabbetleşyenleri de yok. Fakat halis Huda için, nemeden fakat şılıp gurrun bol kalmalı. Feta'anaka ve bekiya. Şun mihrapta duran yerine kucaklaşıp, yadı yançalı fakat ağlap kucaklaşıp dururlar. Huda için doğulluk diyamayışı, Huda için dostluk diyamayışı, Huda için muhabbetleşmek diyamayışı. Ey cavan dostlar, ey hacı ağalar, ey ümmeti Muhammedi, ey Müslümanlar, ne deyip fakat şöyle gurrun bol kalmalı. Ey hani bizim gayratımız. Ey biz elhamdülillah la ilahe illallah Muhammed Resulullah ayet ki. Ey cavan dost, beguy ançadani suhan suudmand, veger hiç kesra neyayet pesand. که فردا پشیمان برارد خروش که آوخ چرا حق نکردم بگوش بگوی آنچه دانی سخن سودمند وگر هیچ کس را نیاید پسند حق گرم بلندن سانم اشتر حلقه دیپتر حضرت سعدی ولو اینکه هیچ کمین قلوغنا یوقسا یوقمسا اون من نیشن olmasın دیپتر که فردا پشیمان برارد خروش که آوخ چرا حق نکردم بگوش که töf nämen kulak asmahanların näme aman etmeyenlerin nip ökünce adam ökünerden öz vazifem menen bollypdir. Ölüp giden, gömülüp giden Resulullah Azanın sünnetinden Huda için aydiyan. Sen direlt şon. Huda için doğan tapdı yankı bernameli bilen otur. Dua et şon hakkında. O da sen hakkında dua etsin.
hem evliyaullahlara, Allah'ın hak dostlarını mindiğin olar. Resulullah'ın sünnetini dirilttiğin olar. Ey Müslüman, Resulullah diye, men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cenneh. Her kim men ölüp giden sünnetim diriltse, meni qowwaransan şonu etdiýändir. Her kim meni qowwarsa cennetde men hemsaýam boljak dipdir. Yine bir jewrün şu barada galy, o da ulqan görün. Şonu aýdaýyn, inşallah Huda için bu barada görün kamil bolýarym. قال صلى الله عليه وبارك وسلم يقول الله تعالى يوم القيامة Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaý Taala kıyamet gününde aýtjak, inha görün ştada. Aynal mutahabbun bi celali. Hudaý aýtjak kıyamet gününde. Hudaý için oturşýarly ýeride diýjek Hudaý Taala. Halis Hudaý için oturşýarly, hani saýlansalar diýjek Hudaý aýtjak şunu. Oham Hudaý Taala aýtjak: "El-yawma udilluhum bi-zilli, yawma la zilla illa zilli." Hadisun sahih, rawahu'l imam Muslim. Şonu Hudaý aýtjak: Dünyada siz Hudaý için başka hiç garaz bolmany, halis Hudaý için oturşdyňyz, şuň kun size belli bir derejeýiki az belli adamlama berjek, öz himayatymda, öz gorugymda saklajak, arşyň etegine ulukon dereje berjek, saýlandan bary berin şoň etegine gaşyn diýip aýtjak Allah Taala. Şonu adamlar gözlep, kaş muft satylýan zat, muft dünýede tapylyp duran zat Hudaý için dost bolmak we Hudaý için oturşmak, men näme diýip Hudaý için oturşmanlaryny şonu peşiman dararet huruş, ah diýip şonu barmak diýişlenjek ýöne hiç peýdasy ýokdur. Şuň kun belli bir ulkan derejäni men berjek diýip aýtjakdy. Resulullah janyň aýdyn dedi Hudaý aýdýaşyn diýip. Hulasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarını yeke dogan edipdir biri bilen. Ondan sonra Allah Taala ayeti verip innemel mu'minun ihve, hem musulmanlar dogan edipdir. Aham bizlerin arasında da her kim Hudaý için oturşýan adam tapmaly bolupdyr, Resulullah jan teşvik edip gidipdir. İnhe sen men elimde şu mahal fırsat, meydan, vakt keyçilik şu mahal kimdin elimde. O da Allah Taala'nın berjek Hudaý için dünyede ve ahirette berjek dereceleri. Barıp yüreğin narahat bolup tuqa, dünya darığı otiqan, dünyanın giýinligi bilen ýygnanyp yüreğin bulanıp tuqa, haramdan hoşluk gözlep, haram yerden yüreğini giýinlik gözlemäýin. Hudaý için barda oturuş yüreğinden dertle döküler. Ahiret dereceğinde ola kanmalar. Emma Peygamberimizin mübarek gürrüňi yeke dogan edenden soňra bir waka bolupdyr. 8 daqiqa wagtymyz bar hada. Bir ulkan waka bolupdyr. Şahsiyan bir aňyrdy bir musulmanlara bakhil bir Yahud bağmıştık Medine'de. Beter bir hasud, yaşuru qarri, beter bir bakhilmiştik musulmanların ağzı birliklerine. Avcetten kulak asın. Bir gün bir yaqa, görüptür Medine'lik hen adam üyüşüp, musulmanlar gülüşüp çakıllaşıp oturan. فَغَاذَهُ مَا رَأَى مِنْهُمْ مِنَ الْأُلْفَةِ. Medineli musulmanlar birbirine mehabbetleşip duranı görüp götürüp bilmeýän jydymany qaharlanypdyr. Bulan nähili men ağrılaryny bozsam diýipdir. Bismillah. Bir Yahud musulmanlaryň näzir arasyny bozsam qam diýip fikir etipdir. Medineliň arasynda da bir gürrüňme, odaly gürrüňe geçdi. Gaw düşüneýdiň. İki tayfa Ews, Hazraç. 120 ýyllap
Peygamberimiz gelmäkä aralarına jeňmamışdyk Medinelilerde. 120 ýyla tuğ çekipdir şu. Zol ölüşýärmişdi. Bilaňdy ýarty olardan gülüşi wetile diýer. Bir Yahud göterip bilmändir. Bulu odal biri-birine düşman, musulmançylyk gelip, iman gelip, islam gelip, bilaň agzlaryny bir edipdir diýip agzlaryny bozmaň pikirine bolupdyr. O ham bir jawan oglany aýdypdyr, bärik gelipdir. Faqala i'mid ilayhim. Şol musulmanlar görýärmi diýipdir, gülüşdüle, keyf edip mehabbetleşwetile. Şolaň aralaryna bar. Oham qadim ata-babalar bir-birine vuruşup ölüşerdi, şondan agza aralarına diýipdir. Oham bir-birini için ýakjak bolup goşgulary goşardylar, şo goşgulardan oky ta ýene bir aralarına jeň tursun şo musulmanlaryň arasynda diýipdir. Oham bir jawan oglanyna şol Yahudlardan musulmanlaryň arasyna baryp qadim aralarına vuruşdan, ölüşden, bir-birinin qıran-zırana salallardan agzatyr şu iki taýfan. Inni musulmançylyk gelip agzlar bir ha. Bir gurrüňi öjüpdirip qızdyryp beripdir. O ham şu qadim goşgulardan aýtypdyr, bir-birini oklaşýan goşgularyndan. Ahir bu gurrüň qyzyp iki däne jawan sahabalardan bir o taýfydan, bir o taýfydan ýakalaşmak oýlap turupdyrlar ýokary. Gurrüň mahul qyzypdyr, agzalalyga bardyr. Oham ahir şu mejlisdäkiň hemmesi ýokary galypdyrlar. Worşaýlyň diýip onda diýip. Oham as-salah maw'idukum az-zahira al-harra. Yaragal palan ýerik çykaýlyň worşaýlyň gaýtadan diýipdirler. Peygamberimiz Medinede Münewwere ba wagtynda oham burun bir musulman sahabalar mir ýortyp Rasulullah jany eşitdiripdir. Qadim Ewsa Hazrat iki taýta wurş ölüşi gaýta turjak bolýar. Ya Rasulullah ýetdi adamda diýipdir. Oham Peygamberimiz eşitden moýuna köýnük balygyny ýokaryrak çekip ýortyp berdir olan aralaryna gaşyn. Olady ýokary galyp bir-birini gaýta wurşak bolan ýagdaýda oturan amada bolup duranmışdyklar. Aham Peygamberimiz daşdan gıygırıpdır. Ya ma'şaral muslimin. Allah abi da'wal cahiliye ve ana beyne azharikum. Hey musulmanlar diýipdir. Hudaýa da salan, Hudaýdan gorkun. Qadim kafirlaň gurrüň nagdaýaňyz men siziň araňyzda bakam diýipdir. بعد أن هداكم الله تعالى للإسلام خداي sizi imana salli, Qur'ana salli, İslam dinine salli, innina ma qadim hurrin agdiyanız ve akramakum bih ve qata'a bihi ankum emral cahiliyyah. Hudaý size İslamyň bereketine agzyňyz beretdi, mehabbet berdi, ulfet berdi. Innina ma aran keswetiňiz. Sizi Hudaý Taala kafirlikden çykardy, cehennemin gatdyny ýykylyp barýakaňyz daşaryk çykardy. Näme beýtýäňiz diýipdir. Oham ol sahabalar birin yüzünü gözleşip şeytana ağlanıptır. Şeytana mengeş Yehud, Cühud, kafira ağlanıptır. Bir istiva etiptir deyip Resulullah canın ýerine düşüp gaýtypdyrlar. Oham Allah Taala ayeyi beripdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Ey musulmanlar, ağzınız bir bolsun diýipdir Hudaý Taala. Hudaýyň ýerine dinni gaýym ýapyşyň. Bir bahanalar bilen agzyňyzy aly edmäň diýip
Hudaý Taala aham ayet diýerdir. Aham peýgamberimiz çalasymrak aýdyň ahir gurrun kamil bolsun. Aham peýgamberimiz tamam musulmanlaryň arasynda we Medine'de inniden meýlep älim jahana kıyamata çeli bir bername bolsun diýip bir ahdnama qarardatnama ýazypdyr. Fakat muqaddemesini birce setir okuyayn, inşallah näme ýazarlaryny inni kehifde okuyor. هذا كتاب من محمد نبي صلى الله عليه وسلم بين المؤمنين والمسلمين من قريش والمدينة ومن تبعهم فلحق بهم وجاهد معهم. Kitabın üstüne yazıptır. Şıvır kitap, şıvır kağıt, şıvır qarardatname, şıvır ahdname. Men Muhammed yazmışım peygamber diptir. Her kimde şu ahdnama durmasa zalim, onun öz başına bir mücazatı var diptir. Şoň içine evvelin yazandadı, tamam Müslümanlar, hala Medineli bolsun, hala Mekkeli bolsun, hala başka yerden bolsun, alem cihan Müslümanlar hemmesi bir min dunin nas kafirle başka diptir. İnnehum ummetun wahide min dunin nas. Mana Hudaý we Rasulullah aramyzdan goýupdyr ey Müslümanlar. Hala biz bir Müslümana dogonumy dädiýeli, hala dogonýeli. Her kim imana girse Rasulullah dogon etip goýupdyr. Allah da dogon etip goýupdyr şonu. İnnehum ummetun wahide min dunin nas. Her ýurtda bolsun, barıp Hazreti Bilal ýaly Habeşeden ýetişip iden bolasyn. Dogonun şol, hala kabul edil, hala kabul etmeli. On Hudaý akt etipdir aramda dogonlugy. Rasulullah akt etipdir. Inniden meýlep geçen kurrun nämedi? İki nefer dogon edipdi da, emma inni ýok. Tamam Müslümanlar dogon etip goýupdyr. İnşallah beýik Allah Taala, pek Allah köklediğinden inni kehifde ýazarlaryny we ondan almaly dersleri hyzmatyna da ýetirer. Hudaý Taala nuri imandan, bereketden aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala maryzlarymyza da şefa bersin. Musafiratda, hyzmatda, gurbatda, nahaq zannana düşen müşkilli dogaly hemmelerine Hudaý asan etsin inşallah. Bir alhamd hullahullah Suriye Falaq ve Nas hoş okuyaylım. Bütünlüğün ruhuna bahşedip iyilun vatanımıza dua eder inşallah okuyuverim. يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aman qari aqla ilahi amin. Dua edin. İlahi amin. Amin ya mucibed davat. Kan marizimiz vadipdirle dua ediyor. Hudaý asan etsin. Hudaý yarlar bolsun can Hudaý. İlahi amin. Yurdumuz parahat bolsun, vatanymyz emniyet bolsun, marizlere şefa bersin, gözlüýärlere de Hudaý kuwat bersin. İlahi amin. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun. İlahi amin. Rahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Gayrat edin. Yoldaşlarına da yardımdan çıkarmayın. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.